Lewawın polisiya işärleri ýurtda dowam edýän ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümüziň rahatlygy, biraylygy ulug sürüjilerinden para almagyň guralyna öwürdiler diýip Azatlyk radiosynyň bu welayatdaky habarçylarynyň biri habar berýär. Habarçy şu sebäpli ulug eýeleriniň ençemesiniň bu bir aýlyk tamamlanýança öz uluglaryny sürmezligi makul hasaplaýandygyny hem aýtdy. Lewap welaýatyndaky polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullukları piýadalary we ulug sürüjilerini edýän gödäwçiliklerini güýçlendirdiler. Olar ulugyň ýa-da onuň dwigateliniň könedigini aýdyp, dürli bahanalar bilen ulug eýelerine jerime ýazýarlar ýa-da olardan para alýarlar. Korrupsiýa bu aýlygyň dowamynda mewjud. Adamlar bu ýagdaýdan ýa-da ulug eýeleriniň ençemesi bu bir aýlyk tamamlanýança öz uluglaryny sürmeýärler diýip howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertine söhbetdeş bolan habarçy 23 sentýabrda gürrüň berdi. Onuň sözlerine görä, hatda käbir döwlet edara kärhanalaryň ýolbaşçylary da bu bir aýlygyň dowamynda döwlet belgili köne uluglary köçä çykarmadlyk barada karar kabul edipdir. Kärhana ýolbaşçylary döwlet belgili köne ýüklüglary kärhanalaryň garajyndan çykarmaga ruhsat bermeýär. Paýta kärhanalaryna we ammarlara değişli sehel köne uluglary hem şu ay ulanşy çykarmaýarlar diýip habarçy howpsuzlyk aladalar sebäpli gizlilik şertine söhbetdeş bolan büdjet işärleriniň ençemesine salgylanyp gürrüň berdi. Habarçy bu ýagdaýyň paýta ýygymynyň dowam edýän we paýta hasylynyň döwlet harmanlaryna daşalýan döwründe hususan da ýygymçylara we paýtaçy daýhanlara yaramaz täsir ýetirýändigini hem belleýär. Adamlar ýygan hasyllaryny harmanlara tawşyrmakda uly kynçylyk çekýärler. Olar goşmaça çykda edip hususy ýetçilikdäki gurat ýüklüklarynyň hyzmatynyň peýdalanmaly bolýarlar. Munyň üçin olar öz jüwlerinden pul çykarmaly bolýarlar diýip paýtaçy kärenetçileriň ençemesi bilen söhbetdeş bolan habarçy aýtdy. Türkmenistanda ýol hereketiniň howpsuzlygy, ömrümüziň rahatlygy ady bilen geçirilýän bir aýlyk dowam edýär. Tutuş sentýabr aýyny öz içine alýan bu bir aýlygyň dowamynda polisiýanyň ýol gödäwçiligi gullugynyň işärleri esasan awtologlaryň tehniki taýdan gurutlyk derejesine hemde ýurtdaky magistrallarda, ýollarda, köçelerde we ýodalarda köçe ýol hereketiniň düzgünlüğini bozýan sürüjilere we piýadalara gödäwçiligi güýçlendirýärler.